Allah Teala hemmemiz meňzeş ýaradyar. Biz meňzeş dünýä ýa. Şeýle-de ýigide müň hünärem az ýylşýar, biziň her birimize müň hünär berilýär. Biz orta durmuşda ornuny tapýar. Birimiz daýhan bolýar, birimiz muallim, telekeçi, şeýle-de sunuwda adamlary, aktyor, bagşy, rejissor. Ýöne biz dünýeden ötemizde nähili adamdy diýenlerine gowa adamdy diýerler. Diýmek bizim her birimiz şo söze münasip bolmaly. Şo sözden gadanmaly. İgi çağı 20-nji asyryň şu ýagty jahana gelen madyma üstümden tepipsiň bakarın nurun ýok. Maňa husytlyk etmäsiň ömrüm. Ýeşemi horlaman süýtden aýyl. Kakamy ýadatman ýeňinden düşdüm. Dostum bilen hudaşdym gülüşdüm ýok. Maňa husytlyk etmäsiň ömrüm. Ak adamy garalajak bolmadym. Beýgeljek bolmadym ýyl peseldi. Takdyr halal etdi şeýle kesellen ýok. Maňa husytlyk etmäsiň ömrüm. Meniň gertenimde götüren ýüküm, gursagymda çökün azabym, çebrim bolýary geçenin geçdigi bolsam, şonu da husytlyk etmäsiň ömrüm. Özümden sonra ýa, senem barmym. Özüm jogap berýän hawa tawurgun, diýmek bir neme zat görüpsiň ýem. Bolu bilýär, şeýtejip dowam edebilirim diýär. Siziň üçin, agalar üçin, dogan gardaş, dostlar üçin garýady gelýär. Genece, salamu aleyküm. Aha gowçuluk mu garan giyjede? Täsirjan wa aleykum denem işlep gördüň bärde. Ay daşaryk, yüreğimiz suda aylan çaylana çıktım mene. Dogry aýtýan. Menem ýüregimizde. Menem aýlan çaylana çykdym. Bu garanky geceler bilýärmi näme? Men ýalňyzlygymyň dostlygy şu garanky geceler. Sebäbi näme diýe, ýyla aýtsam diýe, gep bolar diýe syrmy. İçime salsam dert bolar diýe. Şoň üçin çykýan garanky gejelere. Çykýan nanem öz-özüm bilen ümmelleşip şu derdim garanky gejeler aýtýan. Hiç kime hiç zat aýdanoga. Şoň üçin wagt täsirjan. Bir zat aýdaýyn nasaga. Şu men bir öňümden gowy bir çykdy da. Allan başga boldy. Aglan men boldum. Belki o goşgyn maňa aýdyp bermek islersin. Garaşanlar. Durmuşda gözlemän aýtdym syrmy. Allan başga boldy. Ýene aglan men boldum. Gözüm yumup saklap bilen sabrymy aglan başga boldy. Aglan men boldum. Bizden mitde agry işleň berjaýy. Eski bolly kowuşlarymyň her taýy, isdiýinen soň arzylanan serpaýy. Allan başga boldy. Ýene aglan men boldum. Kän oýnadyk, amy derýäň boýnunna, buğday ordyk, un molmany öýümde, şol dostumyň wezipä geçiş toýunna gülen başga boldy. Ýene aglan men boldum. Erkek diýilen ada gulluk etdim men, ejiz görsem, çykmadym hiç hetdimden, ýagşylygymyň dolananyň şert bildim bilen başga boldy. Aglan men boldum. Bar her zadyň öz müddeti, öz günü, iýlen öň bassym bagryma közi, kıyınçylykda öldürmedim özümi. Emma ölen başga boldy. Aglan men boldum. Ayal maşgala bolsaňam, Gyzylgul bajym sen erkeksiň diýseler, erkek ada gulluk etdim. Emma onda näme? Sag bolsun ýok diýme. Özüňkiden sag bolsun ýok. Wagt iýlen gatam görmeler. Şoň üçin durmuşda diňe özüňi araçaň saklamany başarmaly täsirjan oglum. Menden saňa wesiýet bolsun. Ýaşym 32-dir. Emma 32 ýylyň içinde bir günüňi 3 gün ýaşak gördüňmi diýseler, ynha men şol. Ýöne beterinden saklasyn, muňa da şükürler bolsun. Allah taala Kimme ýylar zahine dok çıktı was tanşa diýseňem ýok men süýgüli ma oly ma bilem ma dep waiting skajy. Oňrat o hiç var ya, özmek joy var ya, menki
Kim o diskari? Hocam salam koyma falan. Emice kemme bakmadın aydın arkayın oncu. Çözmüşsün ölçmedi ha? Dur koyarsan pazarı. Ne nada? Var git. Git kapıyla taşından yap. A few moments later. Esat bizde var ya çay yes, kofe yes, napitki yes, ödem skitka de yes. Neme gerekli oncum? Prosto skazi. Seret man kofu var ha. Aha. Business lunch'tan 2 adam yok böyle mi? İki adım. İyi Muhammed gerekli yiyecek böyle. Demem aklım intak yiyrekten iki adım giyeyim. Dur. Ben sen bilen ne? Ben yoldaşımla gelirim. Altıncı unayla. Altıncı un bizde çok konsept sonra öyle yollasın dedim.